din azatlygynyň bozulmagyna degişli habarlar çap edýän Forum 18 Türkmen polisiýasynyň dinarlary tutsak etmegi, gorkuzmagy dowam etdirýändigini, degişli resmiýlerin berilýän soraglara jogap bermekden boyun gaçyrýanlyklaryny habar berýär. Neşrin 16 martda Azatlyk radiosynyň 22-nji ýanwarda çap eden maglumatlaryna sargylanyp ýazmagyna görä, Lewap sewtiniň polisiýasy we beýleki resmiýleri öz anamlaryna ihlasly adamlara görkezilýän basyşlary has güýçlendirdiler. Basyş hususan Farap we Çärje we etraplarynda güýçli diýip Neşir Azatlyk radiosyna sargylanyp 20 töwerek adamyň tutsak edilendigini, olaryň biriniň kellesiniň zor bilen syrlandygyny, alkogol içmäge mezur edilendigini, şeýle-de polisiýanyň tutulanlara hapa söýgendigini habar berýär. Bu syn Azatlygyň marda dinarlaryň mesjidden koglanyny barada habarynyň ýanına çap edildi. Olal habar berişmede ýaly Türkmen häkimetleri 9 martda Mardaky baş mesjide gelip Miras gijesinde ýaşy dilege edýän ýaşaýjylar kowdular. Sewtin ähli ýerinden ýal gelen adamlar hiç kime pähkel bermän mesjidin daşky diwarlaryna ýaplanyp töwerekdäki oturguşlarda oturup doga okuýardylar diýip Azatlygyň Sewitdäki habarçysy 10 mart günü giýişlik habar berdi. Türkmenistanyň kanunlary raýatlaryň dini uýmakýada uýmazlyk azatlygyny dolu kepillendirýär. Emma muňa garamazdan ýurtda döwlet gözegçiligindäki dinarlar bilen beýlekiler diýilýän dinarlaryň arasynda uly tapawut goýulýar. Döwlet gorlugyny alýan we ýurtda çuň ornaşan şahsiýet kultuny gorlaýan dinarlara artykmaçlyk berilýär. Öýünni özü namaz okuyan adamlar Wahhabisya ýene bir zat bolmakda guman edilýär diýip ýerli synçylar aýdýar. Forum 18 tutulan adamlaryň günäsini anyklamak üçin 16 martda Türkmen parlamentiniň degişli resmiýetini, adam hukuklary boýunça ýürüýte wekiliň edarasyna, Daşary işler ministrliginiň medeniýet gullugyna telefon edipdir. Emma hiç bir resmi bilen gürleşip bilmändir. Din azatlygy boýunça aýratyn arada döredýän ýurtlaryň hataryna galýan Türkmenistan Azatlyk radiosynyň soraglaryna hem düşündiriş bermeýär. Türkmen häkimetleri dinarlary 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri bir iki topara bölüp özüni ıgrarly hasaplamayan adamlaryny, hatda olaryň maşgala agdalaryna hem örän ýoguzlar aşýar. Aşgabatly şiir mollanyň ykbaly munyň ank mysallarynyň biri bolup biler. 70 ýaşly Şiir Geldimuratov 2010-njy ýylyň tonsuny türmede ýogurly. Şol wagt Bäherdende ýaşaýan Gyrgyzstan aktivisti Sadak Durdumuradowyň tasdiklamagyna görä, şiir morlanyň 7 owly ýapyk sutdy. Gümürtük aýyplamalary esasynda uzak möhletli tutsaklyga höküm edildi. Emma Azatlyk bu adamlaryň soňky ýyllary barada hiç bir maglumat alyp bilmedi. Şeýle-de Azatlyk radiosy 2017-nji ýylyň aprelinde we soňra Türkmenistanyň gülençilikde guman edilip tutsak edilen, gadaply gynalanan gaýdylan we ýapyk sutlarda uzak möhletli türme tutsaklygyna höküm edilen raýatlar, olaryň käbiriniň türmedäki ölümi, dinin sebäpli harby ullukdan ýüdegren ýaşlaryň ýygyderli, käte gaýtadan türme tutsaklygyna höküm edilişi we beýleki maglumatlar barada resmi düşündiriş almak tynançyklaryny etdi. Türkmenistanyň dinarlara gorkezilýän basyşlar Türk mekdepleriniň ýapylmagy, ykdysat çökünlüğün ýyl-ýyldan çuňlaşmagy bilen utgaşyp adaty bir zada öwürli diýip azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan Aşgabatly dinar aýtdy. Onun pikirçe ýurtda garyplygyň we deňsizligiň ýyl-ýyldan ösmegi adamlary ananç, nähiller bir gudrat gözlemäge mezur edýär. Bundan başga azatlyk bilen aýry-aýrylykda gurlaşan iki dinlaryň pikirçe döwletiň mesjidleri we dini bir adamyň şahsiýet kultunyň we propagandanyň hyzmatyna goýmak synançyklary daşyndan heredeninde netije berýän ýaly görünsede köp adamda gahar, nägililik, resmi ideologiýa barhakan anamsızlyk döredýär. Döwletiň hasabyna haz ziýaratyna gidýän, döwletden aýlyk alýan dinarlaryň ýeňserinden gurrun edýänler, olary ýaňsylaýanlar, göwnüme bolmasa soňky ýyllarda has köpelli diýip radionyň söhbetdaş aýtdy. Azatlygyň habarçylarynyň we Forum 18 habar gullugynyň maglumatlaryna görä, Türkmen häkimetleri diňe ýurt içindäki raýatlaryň däl,
Eýsem daşary ýurtlarda okuyan türkmenistanylaryň hem döwlet gözegçiliginden daşardaky dini nançlaryndan ullukan alada galýar.